Ene. Qoşgynyň awtory we Qoşgyny okan Oglubek Saparow oýlap tapdy şahyr. Eneň asly söýgi. Eneň kesbi söýgi. Ol mukaddes insan beýgi. Enedir kalplaryň köreýän közi, dünýäň ymmatyna garaýan gözi. Hyrwuşly söýgüňden damjy insanlar, ruhuň mukaddesdir, netiň imanlar. Ene bu dünýäniň başlangyjydyr, insana bagyryndan jan salgyjydyr. Ojanyň ýylysy mähriň ıssysy, gujokda perdendi gülmüşkili isi, dünýäň togalygy onuň gujogy, ýüregi ýylydyr üý ojagy, gözleri giň umman, yetme ýok oňa, umydy daň ýyldız, sepleşýär daňa, hakyň dergähine, eneler beýik, azabyn haklalyň ummasız töýüp. Qoşgynyň awtory we Qoşgyny okan Oglubek Saparow oýlap tapjy şahyr. Goý her bir ene, her bir ata öz çagasyna gowansyn. Hoş sag bolun. Men siziň hemmäňizi gowy görýärin.